Allah'ın söyün adam söylen söymediği adamın tanıyıp bolýar dipdir. Allah'ın söyün adamsı ve Allah'ın söymediği adamın tanıyıp bolýar dipdir. Ohan bir gowa adamdygyny Hazreti Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam ulul işdiýänmiş, özünden aňypdyr, agdyndan nur çykypdyr onsaň, Peygamberimiz ýene ondan sorapdyr. Indi ol adam näme sorady? Ey Resulullah, Allah'ın söyün adamsı ve Allah'ın söymediği adamının alamatı var mı dipdir. Ohan Peygamberimiz ona aýdypdyr. Keyfe asbahta? Ey Zeyd dipdir. Sen güne erti bilen sagymany örüňde näme niyet bilen turýan dipdir. Onna ol adam 3 cümle aýdypdyr. Ya Resulallah, men güne erti bilen turamda evvelki cümlesi. Asbahtu uhibbul hayra ve ehlehu ve men ya'malu bih. Erti bilen turamda bir gowy iş etsem da dip ýadyma düşýär dipdir. Bir de şu gowy iş edýän adamlary özüm gowurýan dipdir. Bila bir boldy. Gowyny gowurýan we gowy işi edýän gowurýan dipdir. Her kim aýtjakda meni gowurýan gowdady gowy işi dip ýok jere däl. Ey cemaatlar, şäherliň içiniň zindagisi bir format barýa. Aslında adam evveli söp turya, akşam yatya da bilkim oğullar salım olsun bu arada. Azbes zindagisi oğlum, şoğum, dünyam, öyüm, tükanım, pulum dip barya, şu qowiyini qowurmak, ya bir soğabı qowurmak, ya bir qowiş edeyin zindagilerden çıkıp barya da. Yoksa sen aydiyan sana, o her kim qowdadı qowurya deyip, mutaassifana şäherliň içinden çıkıp barya. Fikretdi var şäherliň kuçelerini, şäherliň şulukluğun fikretdi var, erhili ya erhiliyde, inatı oğlanmışok, ya yeki, ya mücerredi, ya şappe, ya dinanı, ya erkek, erti bilen turya, nämen fikrini var turya. Bir qowy işi, ya qowy işi diýen adamy görsem ya görmesem, atın ýatdy varmış zindagilerde. Ini bil adam aýdypdyr, men awwalky turamda ýadyma düşýän zat, özüm ýüregimde qowy işiň mehabbeti ve qowy iş edýän adamlar qowurmak gelýär dipdir. İkincisi, fe in amiltu bihi ayqantu sawabahu. Ohum şu qowy iş etsem, inşallah Allah bana sogap berer dip ýüregime düşýär dipdir. Yani hala halk görsün, hala görmesin. Hudaý üçin qowy iş edemde begenýän dipdir. Ohum ýene bir aýtjak da, o her kim begenýär diýjek da. Hudaý razy bolsun. Üçüncü cümlesini öldü. Ve in fatani şey'un min hanantu ileyhi. Bir soğadı işi görýän başka kişi edipdir, men yetişmän galypdyryn. İçim narahat bolýan. Men ne şo jere qowy iş etsem da diýän dipdir. Musulmançylyk dämişiň aýdýan zat. İman näme işin aýdýan zat? Qowy iş edýän adamlar gowurýan. Özüm qowy iş etsem begenýän. Bir qowy iş etmäne yetişmesem de ýüregim tutup, içim tutup gynanýan dipdir. Şu qowy zat bana nesip etmek dipdir. Peygamberimiz näme dipdir? Hâzihi alâmetullâhi azze ve celle fî men yuridu. Ine Allah'ın qowurýan adamyň alamaty şu üçtat dipdir.